وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وبذ موسى قومني bölük edip 12 taifaga taksim ettik. O vaktiki Musa'nın qawmlary Musa'dan su talab edenlerinde Musa'ga vahy ettik ve aýtdyk: "Asaň bilen şol daşyny wurdy." Pes Musa asa bilen daşyny wurdy. Pes şol daşdan 12 çeşme açyldy. Tahqiq her taifa özüniň su aljak çeşmesini bildi. Oşolara bulutlaryny saýy etdik. Oşolara men selwa diýen nagmatlaryny nazil etdik. Oşolara aýtdyk: "İňler size beren nagmatlarymyzyň päkizelerinden. Olar bize zulmetmediler, belki özlerine zulmettiler." وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. O vaktiki Musa'nın qawmuna aýdyldy: "Şu şäherde sükunet edin. Oşoň taamlaryndan haýsy ýerden halasaňyz iň we aýdyň: biz isleýän zatlarymyz günämiziň afu bolmagy diýip. O şähriň derwazasyndan gireňizde şükür edip sejde edin. Ta siziň hatalaryňyzy afu ederin we ýaxşylara sowapny ziýada bererin." فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. Pes Musa'nın qawmynyň öz aziz canlaryna zulmedenleri özlerini aýdylan kefi başga zady ütgetdiler. Pes biz şolara asmandan azap nazil ettik. Zulmedenleri sebeple. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Şolardan sonra deryan kenarında bolan şäheriniň ähliniň halynan wagtiki şemme gününde Hudaýyň taýin eden hatda hududundan tajawuz etýärdiler. Wagtiki şolaryň balyklary şemme gününde suwun ýüzüne we kenaryna zahir bolýardy. O şemme däl günne o şemmeň hakyny raýat etmeýän günlerinde balyklary kenara gelmeýärdi. O suwun ýüzünde zahir bolmaýardy. Şu tariqa şolaryny imtihan etdim, hemişe fasyklykda sabit durmaklar sebäpli.